Salam hemmäňize. Şu gün size gitaraň esasy akkordlaryny öwretjek. Oň üçin ilki bilen gitaraň grafikasyna seredeliň akkordlaryň. Şu ýerde şeýle kesilipgän kese çyzyklar gitaranyň tarlaryny aňlatýar. Ýagny birinji tar, iň aşaky tar birinji tar, ikinji tar, üç, dört, bäş. Gitaraň zadyny şeýle tutup duran ýalak-da. Şeýle. Ýa aşaky tardan. Onsoň 5, 6, 6 tar. E, bu dik setirler bolsa gitaraň perdelerini aňlatýar. Ýagny birinji perde, ikinji perde, üçünji perde. Size şu ýerde görkezeýin. Ýagny gitaraň tarlary aşakdan ýokaryk 1, 2, 3, 4, 5, 6. A Bu bolsa, birinji perde, ikinji perde, üçünji perde. Indi oýnajak akkordlarymyz, öwrenjek akkordlarymyz diňe şu üç perdede ulanýar. Şonuň üçin men bärde diňe üç perdäni çekdim. Her akkordda üç perde. Indi birinji akkorda başlalyň. Birinji akkord bu M akkordy. Bärde görüşiňiz ýaly, ikinji perdede diňe dördünji we bäşinji tary saklamaly, ýagny basmaly. Bu üç bilen dörtlük hem üçünji we dördünji barmagyň bilen basmalydygyny aňlatýar. Ýagny şeýle bolýar. Ikinji perde, üçünji we dördünji barmagyň. Şeýleräk ses emele gelmeli. Ana şu M akkordy. Indi ikinji E akkordy, E akkord. E akkordda ýekeje tar goşulýar. Ýagny ýekeje barmak goşmaly. Oň üçin hem süýem barmagyňy, ýagny ikinji barmagyň, ikinji barmagyňy Birinji perdäň Gowja serediň. Birinji perdäniň üçünji tarynda. Ýagny şeýle bolýar. Ýekeje barmak goşulýar. Onda bu ses emele gelýär. Üçünji akkord. Üçünji akkord bu G akkordy. Ýagny iňlis dilinde G bolýar, türkmen dilinde G akkord diýseň hem bolýar. Bärde bärde ikinji perdede ikinji perde bilen üçünji perde ulanylýar. Ýagny ikinji perdede bäşinji tar, üçünji perdede bolsa alty bilen birinji tar. Ony nädip etmeli? Ikinji perde, bäşinji tar. Bäşinji tary üçünji barmagyň bilen basmaly şeýle. Onsoň üçünji perdede altynjy tar. Beýle basýaň. I kulwikkaň bilen hem üçünji perdedäki iň birinji tary basmaly. Ýagny şunuň ýalyk emele gelýär. Muň beýle başga tutulyş usulam bar. Ikinji perdede bäşinji tary bu ikinji barmagyň bilen basýaň. Soň Üçünji perdede by, iň aşakda-da bolsa şu barmagyň bilen. Şeýle tutsaňam bolýar, beýle tutsaňam bolýar. Özüňe haýsysy rahat bolsa. Muň zadynam gowja görüň. Grafikasynam. Onsoň soň wideony saradyp ýene görer ýalykda ýadyňa düşmese. Indi Ýagny şeýle ses berýär. Dördünji akkordymyz AM akkordy. AM. Bu nähili? Bu birinji perdede ikinji tar, birinji perdede ikinji tar, ikinji perdede bolsa dört we üçünji tarlar. Ýagny şeýle. Birinji perdede ikinji tar süýem barmagyň bilen, ikinji perdede dört we üç şeýle tutulýar. Şeýle-de ses gelýär. Indiki akkord. Akkord C akkordy. C. Ýagny bu nähili akkord? Munda edil ýaňky A M akkord ýalak, ýöne diňe ikinji perdedäki. Ikinji perdedäki şu ýerdäki duran akkord zada geçýär. Üçünji perdede bäşinji taryna geçýär. Ýagny şeýline. AM akkord ýaly edil, ýöne şu barmagymyzy aýyrýas-da, üçünji perdäniň bäşinji taryna goýýas. Şeýle ses emele gelýär. Indiki akkord bul A akkordy, altynjy akkord. A. Ýagny örän aňsat akkord bu. Ikinji perdede hemmesem ikinji perdäň ikinji, üçünji, dördünji tarlary. Ýagny şeýle. Ikinji perdäň ikinji, üçünji, dördünji tarlary. Şeýle ses emele gelýär. Soňky iki akkord. Bu D akkordy. D. Muny nähili zat edilýär? Bu ikinji perdede Üçünji tary birinji barmagyň bilen, birinji tary ikinji barmagyň bilen, soň üçünji perdede bolsa dördünji barmagyň, ýagny nälik bolýar bu? Ikinji perde, üçünji tar, ikinji perde, birinji tar, Üçünji perde, ikinji tar. Grafikasyna-da serediň ýene bir gezek gowja. Şeýle ses emele gelýär. E, bu günki öwrenýän iň soňky akkordymyz bolsa DM akkordy. DM akkord munda nähili? Birinji perdede birinji tary, ikinji perdede üçünji tary, üçünji perdede bolsa ikinji tary tutmaly. Bärde nähili? Birinji perdede birinji tar, ikinji perdede üçünji tar, Üçünji perdede ikinji tar. Primerno şeýleräk tutulýar. Ses şeýle gelýär. Ana şular esasy 8 sany esasy akkordlaryň biri. Başdan aýak gaýtalalyň olaryň ses çykyşlaryny. Em akkord. E akkord. G akkord. A M akkord. C akkord. A akkord. D akkord. D ma akkord. Ine şu esasy akkordlar. Şowly bolsun, sag-aman öwreniň.